Biraz garaşarsınız bolýan. Şulardan reaksiýa, näýlek reaksiýa çykjagyna seyredersiniz. Reaksiýa çykmaz. Çıkması mümkün derler. O reaksiýa çyksa özleri şotaýdy eriýärler. O çykmasa da şulan hökümet diýenem hökümet däl. O hukuk goraýan diýenem ýok, hukuksuzlyk goraýan bolmaly. Yani halk maslahaty ýa-da meclis diýenlerim hiç biri yani sözüň manysynaky guruluşlar däl. Döwlet howpsuzlygy diýen guruluşlarym o manydaky guruluş däl. O hemmejeti ogryny, jümrüni, tökmetçiýini, terrori goraýan guruluşlara öwürlýärdi. Ýöne bular milyonlar adamyny türmelerde taklap berler. Bulan o zatlary etmäle, moral tarapyndan, hukuk tarapyndan haklary ýok. Çoň üçin yani şahyň nemeti türmeler boşamaly. O näçe boşamaly? O sebebi hukuksuzlyk goraýan guruluşlar, hukuk däl. Hukuk goraýan bolsaňyz, yani şah verilenine şoňa reaksiýa bolmaly. O palajitil, atrisatil o tapaw ýok. Ýok, dogry, o ýalňyş diýip bilesiňiz. Ýöne oňa reaksiýa bolmaly. O şo ýok bolsa, Berdimuhammedow o popy nemesi bilen, nökeri bilen impeachment diýilýärdi. Atstavka gitmeliler. Ve şunu yani üstünden ugalom iş, godgamayan